Sen girmem. Ondan sonra da avaşı Rabıte-i Şerif bir gece unnedin içinde. Rabıte-i Şerif oturmalı yarım saat. Yarım saatte zikir kalb. Zikri hafi diyor ona. Ama Rabıte yani sol göğsün iki parmak eteğine yürek var. Şu yüreğimin mukabiline evunna hedel şeyhlan ruhu var. Hedel şeyhlan ruhunun içinde de Peygamber'in ruhaniyet zineti var. İki ruh. Piro peygamberin ruhu var. Piro peygamberin ruhu. Şuncak fikir etmeli Huday Teala'nın rahmet deryasından nuru, bereketu, fiyuzat Peygamber aleyhissalatu vesselam ruhaniyet zinetine Peygamber aleyhissalatu vesselam ruhaniyet zinetinden Hazreti Şeyh'lan ruhaniyet yüreğine dökülüyor. Hazreti Şeyh'lan mübarek ruhaniyet yüreğinden de men yüreğime sol göğsün iki parmak eteğine şuna şu nuru, bereket, fiyuzat dökülüyenler men yüreğimdeki ucbu, riya, hasadet ve bakara su izan şunu yiyip duranlar deyip yüzüm tutup oturmakla şuna Rabıte-i Şerife diye. Bir vakit fikrim böyle şeyler gitse mi yine şu nur, bereket dökülüp men yüreğimdeki telke kırıklar yuyanır deyip yarım saat oturmakla şuna Rabıte diye. Türkmen diyendir yakşıdır şerafet, yamandan ketafet. Hudayın fermayışı ya eyyühellezine amenuttakullah ve kunu ma'as sadiqin diye. Sadıklı bilen bulmaklık iki form cismani bolya, ruhani bolya. Şu rabıta ruhani bolyan keynuliklerden oturuşmaklıktan. İnşallah otursan inşallah hatmen inşallah netice olur. Biz ol halkın yüreğindeki dağları göreyli o fikirde büyürü Huday teklif ediptir. Daşı becermek zahir, yüreği becermekle de tarikat bilen. Biz yüreği beceriyor. Huday tevfik verdi. Ha bu havane. Tevfik vermese bir teklifin aşağıdan çıkıyor. Ondan sonra yarım saat zikir kalbin yeme rabıtan oturundan sonra inki berva şeyle olmalı. Kânesin tağıcan ölpeyden derdi. Ondan sonra yarım saatte yeme zikir kalp yüreğin kolun yeme dilini kanşılığına vurmalı, yukarı kanşılığına vurup yüreği Allah deydirmeli, dil keplemeli de. Allah Teala hemmemizin tövbelerini ödergahına kabul eylesin. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tarikatın adab desurları ve heller şeyhlerin büyürün zatları ve ona rabıta diye ve zikre kalp diye. Rabıta tarikatta olakan bir rukun ya. Rukun yani bir sütun nidiri, bir cayin, bir beyik bir sütunlar yanak. Eğer şol sütun olmasa, divar olmasa caylığını etmeye. Pirleminde de suri rabıta bilen zikr kalp. Rabıta bir tarikatta olakan rukun nidi. Onu amel etmek, onu işlemeklik adamın yüreğindeki teleki kayılmak olakan sebeplerin biri. Hom rabıta çek olsa bir evinen etmeli işler var. Evinen hükmen namaz geçmeli. Eğer farz namaz olsa şol farz namazın ödü bolya. Yok. Namazdan idinne biz edilecekka vaktimiz az ise kuşluğrak öğleden sonra ya gece o eğer kadar olsa Vakt namazdan sonra otursan da. Ha, vakt namazdan sonra otursan da bolya eğer vaktin olsa. Ya vaktin yok bolsa ne bir vaktra oturacak bolsa öğlen hükmen iki rekat namaz geçmeli. Eğer kaza olsa kaza iki rekat bolmasa nefil namaz okuymalı. Oturamazda namazın sünnet oturmak kabla aşın bakıp aham öğünden tek estağfirullah demeli. Yani 5, 7, 9 ya 11. Şu medenle Peygamber salavat Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem demeli. Ondan sonra bir elhamdülen kul huvallah aytmalı. Mınna Peygamber tamam sahabelara, şariyarlara, 4 müştehidimize ondan sonra Bağvettin ata tarikatımızın pirleri, ondan sonra öl pirimiz hadar şeyhlere ondan sonra ene ata yıl günahın beşinin demi bunun okuyarımızda tevabın başlakani nâmi dileğimiz o da Huday'dan etmeli oluyor. Ondan sonra dolayı tiplere. din dünya nâmi dileğimiz gerek olsa ibaret Huday'a. Evet şeyhimizin dolayı. Men yank okuyan hatme sagirmidi. Men bağışladım şey Kur'an-ı Peygamber'in ruhuna. Tamam peygamberlerin ruhuna, sahabeların ruhuna, şariyarların ruhuna.
yekan tutuyup qaydı vermelle. Ta ahirki özün kime bakşacak bolsaň, enen, ataň, ejen, kakan kim bolsa, ata baba tamam bütün ahli sünnet yer yüzünde musulmanlaryň hemmesini başlayan eýsende, şeýle salamyň ummatda hemmesine tewap berile kemelmiye. İnşallah tewabyn diken ýokarda bolýar özünde. Ondan sonra bolondan sonra 3-4 minut medenine öljeň pikir etmeli. Bar Hudaýym men her näçe ýaşaýyn. Özüň aýtmaly, ey nefsim, ey janym men her nägadar ýaşaýyn, ahir ölmeli. Asmanyň üstü, ýeriň asmanyň aşagy ýeriň üstü, dünýä hemmesi menki bolsun. Gözüm ýymdy menki däl. Hiç bir erdişi ýok da. Ohm bize gerek ahiret iman gerek da. Kabr iman näzire geçýär belli imanymyz. Näze öljeğimiz belli däl. Niye öleceğimiz belli de ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğrumuz şeyle soraptır. Orsetde okuyanlygyny ve ol yerde bir jemaatyň bardygyny we ol jemaatda türkmen oglanlaryň gidýänligini we rabita diýip bir zat edýänligini aýdýa. Ve soragyna şol rabita diýilýän zat näme? İslamda barmy diýip soraýa. Musulman doğanlar bu möhüm sorak. Sebäbi käbir sözde ahun molla pirler halkymyzyň içinde ýalňyş zatlary ýaýradýarlar we käbir insanlaryň din barada bisawatlygyndan, dogryny, egriňi bir-birinden aýryp bilmeýişinden peýdalanyp halkymyzyň içine şoňa meňzeş ýalňyş ýörelgeler ýaýradyp ýörler. Türkmenistanda da bar şu zatlary ýaýradýarlar. Şonuň üçin bu möhüm sorak elimizden geldigiçe bu rabita diýilýän zatyň nämedigini düşündirmäge çalışalım. Musulman doğanlar rabita diýip edilýän hereket sopi bidgatçylaryň edýän bidgat amalydyr. İslam bilen hiç il baglanşygy ýok. Kur'an'da, sünnette, sahabelarda hiç ýok amal diýilen, delilim ýok. We rabita diýilýän amal musulman doğanlar bidgatdyr we şirkdir. Näme üçin bidgat we näme üçin şirk diýäs, onu dersiň dowamynda açyklap bereriz. We ýanky diýişim ýaly halkymyzyň içinde özüne sopi tarikatçı, nakşibendi deyip ýören kişiler wa, bidgatçı ahunlar wa, bidgatçı mollalar wa, bidgatçı pirler wa, şolaryň edýän işidir. Şu rabita diýilýän zat şolar edýär. Hususan nakşibendi tarikaty edýär şol işi. Nakşibendi tarikatyna girsen edilmeli bir näçe ýörelgeleri wa, ütköşük sünnetde bolmaýan zikirleri wa, hatmy hajaganlary wa, we rabitalary wa. Şo rabita da şolardan biri. Şo nakşibendi tarikatyna girsen, şolaryň jemaatyny, şolaryň toparyna goşulsaň edilmeli amallaň ýol ýörelgeleň biri mene şo rabita diýilýän zat. Ki ýanky diýişim ýaly Kur'an we sünnetde İslamda ýok. Hiç il asli esasy bolmaýan zat. Bidgatçy sopularyň gowurýan alimleri wa o Siriyeli şol adam hem şu rabita diýilýän zat inkar edipdir we küfür diýip aýdypdyr. Onu hem dersiň dowamynda ol kişiniň kimdigini we näme diýendigini öz kitabyndan okap bereriz. Elbetde musulman doganylar käbir tarikatçy bidgatçylar tarikata giren soň edilmeli käbir zatlary halka gün aýtmaýarlar. Şol pire gol bermeli diýip ýörenler wa, Türkden baran bir topar wa, Türkmen sahradan baran bir topar wa, olaň öz okadan ahunlar wa, bidgatçy ahunlary üns berseňiz ýa-da eşden bolsaňyz, halk içinde näme diýerler? Pire gol bermeli. Şolaň ýaýradýan zat şu rabita. Bu olar şu pire gol berip tarikata giren soň edilmeli zatlary halka gün aýtmaýarlar. Beter gizleýärler käbirleri. Sebäbi musulman doganlar gün aýtsalar halk kabul etmez, inkar ederler diýip aýtmaýarlar. We bu gizlemeklerini hem näme diýip aklaýarlar? Tarikaty degişli käbir ilimler her kimiň ýanyna aýdylmaýa diýerler. Şonuň üçin olaryň käbirinden bu barada eşitip bilersiňiz, käbirinden eşitmän bilersiňiz. Habaryňyz bolsun. Käbirler ýürüýte gizleýär. Indi görelim musulman doganlar bidgatçylara göre rabita näme? Bidgatçylaryň özüni gurulasaň, rabita näme diýsen, musulman doganlar iki hil jogap berýärler. Doli öz rabita diýen zatlaryny bilmeýän, tanamaýan, düşünmeýän adamlara bir hil jogap berýärler. Onuň öz dinleýän adamlarynyň öwrenip kitaplaryndan okap nämedigini bilenden soň başgasy jogap berýärler. Doli bilmeýän adamlara berýän jogaplary şul, dini doli düşünmeýän, rabitaň nämedigini bilmeýän adamlara diýen zatlary şul. Rabita zikir diýär. Wa Allah Taalaň weli kullaryny ýatlamak diýär. Gidip sorasaň şumal, ey plan bidgatçy bu rabita diýen zadyň näme diýsen, şol nakşibendi diýip görenlere rabita zikir diýär. Yani Allah Taalaň ýatlamak diýär. Wa Allah Taalaň weli kullaryny ýatlamak diýär.
kellende pikir etmek, Allah Teala'nın weli kullarını, dürüs insanlar, salih insanların pikirini etmek diýip düşündürýär. Ýa-da näme goşýar? Näme sen niýe dünýäwi zatlaryň pikirini etmeýänmi diýär. Biri diýe öýüň pikirini diýär, biri arawaň pikirini diýär, ulagyň pikirini diýär. Ýene bir ayal gyzyň haram zatlaryna çenli pikirini edip ýör diýär. Bizem näme? Allah Teala'nın gowurýan insanlarynyň, welileriň, pirleriň pikirini diýärse, bunda näme erbetlat bar diýip bir sada ýöneköy diňe bir pirin pikirini etmek ýalag edip bilmeýän adamlar şeýdip düşünürýärler. Emma musulman doganlar öz kitaplaryndan häzir okap berjek rabıta diýen zatlary zikir däl we diňe bir weli adamyň ýa-da pirin pikirini etmekden ibaret däl. Bu ýalan gurrun. Sada adamlar azaşdyrmak üçin düşünürýän düşünürşleri. Gelin görelim musulman doganlar bu bidgatçy soplaryň rabıta diýen zatlarynyň nämedigini öz bidgatçy pirleriniň kitabyndan görelim. Öz bidgatçy pirleriniň kitabyndan görelim. Bu bidgatçy pirleri Türkiýede ýakyn bir ýyllykda ýalňyşmasam aradan çykdy. Şonuň öz soplary üçin, okuwçylar üçin ýazan kitaby bar. Irşadul Muridin diýilýär. Bu kişini Ullahan Pir diýip biziň halkymyzyň içinde öwüp ýörenler bar. Şolaň jemaatynda okaplar edip halkymyzyň içinde şol adamy öwýärler. Ullahan alim, ay Ullahan weli bir zat diýip. Yani çişirilen şahsiýet, bidgatçy adam, bidgatçy. Oň tarapdarynyň köp bolmaklygy, ýerine düşýänleriniň köp bolmaklygy oň hak ýoldadygyny aňlatmaýar. Indi gelin görelim şol adam öz kitabynda rabıta diýilen zady näme diýip aýdypdyr. Kitaby türkçe elbetde, men türkçesini okap türkmençe terjime edip bereyim. Diýär ki şol adam rabıtan edebi diýip kitabynda bir bölüm açypdyr. Ýanky Irşadul Muridin diýilen kitabynda 97-nji sahypasynda diýär. Rabıtan näme diýil? Rabıta muridin murşidi kamilin suratini tahayyüle riayet ile onun ruhaniyetinden istimdat etmesinden ibarettir. Diýär ki rabıta diýilen zat sopyň murşidi kamillik bular şol öz pirlerine murşidi kamil diýerler. Yani kamil ýol görkeziji. Ki bu murşidi kamil diýen sözüňiz ey ahli bidgat ýalňyş söz. Murşidi kamil Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kamil murşid, kamil ýol görkeziji peýgamberler we hususan iň soňky peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soň eger birini murşidi kamil diýip kabul etjek bolsaň, peýgamberimiziň sahabalaryny kabul etmeli. Ondan bärde oturan ýeriňden öz pirine murşidi kamil, yani kamil ýol görkeziji, bir kemsiz ýol görkeziji diýip näme atlandyrmak dogry bir atlandyrma däl. Indi bu diýe rabıta diýe muridin, yani sopyň murşidi kamilin öz piriniň suratini tahayyüle riayeti ile, yani näme etmeli? Hayal etmeli, gözüne getirmeli. Kimi sopy öz piriniň şekilini gözüne getirmeli, hayalyna getirmeli. Onun ruhaniyetinden istimdat etmesinden ibarettir. We onun ruhundan niye istimdat? İstimdat demek medetten gelýär, kömek dilemek, ýardam dilemek demek. Şoň diýär ruhundan kömek dilemeli. Rabıta şondan ibaretdir diýär. Elbetde bu gysgaça düşünürşi. O rabıtaň öz kitaplaryna okarsa onun bir näçe görnüşleri bar, başga da gözüne getirmeli zatlar bar. Yani iň bärkisi şu rabıta diýilen zatlar barada bilmeli zadymyz musulman doganlar näme eken? Pirini gözüne getirip şoň ruhundan kömek ýardam dilemeli. Indi bu ahli bidgatçylar näme diýip halka Allah ýok diýär, ýöne oň pikirini etmekden ibaret diýär. Ýöne köje pikirini diýen boldy diýär. O adam gözüne getirýän diýär, şondan ibaret diýip bilmeýän adamlar allaýarlar ki pirler hem şeýdip allapdyr. Okuwçylar hem näme pirleriniň ýerine düşüp görler şol ýalanda. Bu dowam edýär. Rabıtan näme diýdiňi düşünürmekle dowam edýär. Murid önce şeyhiniň ýüzüni hayalyna getirir diýär. Sopi, murid diýen sopi. Öz şeyhiniň ýüzüni hayalyna getirir. Şeyhiniň näme? Ýüzüni gözüne getirýär. Oturýar, soň öz piriniň ýüzüni gözüne getirýär. Bilhassa hususanam iki kaşının arasına bakar, oradan feyzin kendi kalbine geldiğini ve sonra bütün vücudunu kapladygyny düşünür. Näme diýär? Oturmaly, piriniň ýüzüni gözüne getirmeli, hususanam iki kaşının arasını gözüne getirmeli. O şu iki kaşının arasından feyzin, berekedin akyp öz ýüregine gelýändigini we ondan soň bütün bedenine ýaýrap gidýändigini gözüne getirmeli. Oturýar,
gaýtylap aýdýan piriniň ýüzüni gözegine getirýär we oň ruhundan kömek we ýardam dileýär ki ölülerden kömek dilemek, ölüleň ruhundan kömek dilemek, ýardam dilemek bu şirk. Hususan hem diýe iki gözüniň iki gaşynyň arasyny aldyny gözegine getirip şo taýdan öz kalbyna feýz bereket akyanyny we wujuduna ýaýraýanyny gözegine getirmeli. Bular hemmesini ýerde bolup geçýär, öz pikirine, hayal dünýäsinde, düşünjesinde şeýdip gözegine getirmeli. Dowam edýär. Rabıta muridin kalbinin gözüyle, hayal yolu ile murşidine Mevla'nın aynası niyetiyle bakmasıdır diye. Rabıta değil yani sopin kalp gözüyle, yani yüreğinin gözü bilen diye. Hayal yolu ile yani hayalına, düşüncesine, murşidine, öz pirine Mevla'nın, Allah'ın aynası niyetiyle bakmasıdır diye. Yani öz pirine, sopine mi deyip bakmalıyken, şul Allah Teala'nın aynası deyip bakmalı diye. Ki başka yerde de yine okar, kayta şunu aydiya, öz pirine mi deyip düşünmelimiş, Allah'ın aynası. Ki ey ehli bid'at 1400 yıl beri gelýän ehli sünnet ulamalarının akide inanç kitaplarını okusanız Allah'ın aynası deyip bir gururum yok. Allah Teala'nın öýü deyip geçýär. Beytullah wa Allah'ın kitabı we Allah'ın sıfatları wa. Ama bulun içinde Allah'ın aynası deyip bir düşünce yok. Bulun öýe tapýan zatlar. Ondan soň ýene diýe rabıtada diye şeyhin iki kaşının arasına bakılır. Rabıta edende şeydi gözüne getirip oturkan hususan iki kaşının arasına alnına bakmalı diye. 97. sayfasında. 98. sayfasında bir bölüm açıptır. O taýda diye hanımların murşitlerin yüzlerine bakmalarında mahzur olmayışı nasıl izah edilir deyip näme bir ýaýyň içinde ýazyp goýupdyr. Yani zelanların öz pirlerinin yüzlerine bakmaklarının ziyanynyň ýokdugyny nädip düşünürýäňiz diýip näme bir bölüm açypdyr we aşagynda giňişleýin düşünürýär. Ýagny bular şunu diýär musulman doganlar, aýallaryň hem näme pirinden ýanky ýalag edip rabıta etmekler dogry diýerler. Emma diýär, pirim bolsa nämehrem bolýanlygy üçin ýüzüni gözegine getirmekligi dogry bolmaýar. Şonuň üçin niýe pirini diýär perden arkasynda gözegine getirmeli. Ýani gözegine getirin, aýal maşgala oturýar, plan piri yüzünü gözüňize getirin diýseler ýalňyş boljak. Çünki pir nämehrem bolýar. Şoň üçin bir perden arkasynda pirin gözüňe getirmeli. O şol perden arkasyndan özüne bereket akýanlygyny gözüňe getirmeli. Indi men şu zada inanyp ýören ähli bid'ata ýüzlenesim gelýär. Ey musulman doganlar, hey haýsy insap bilen, haýsy iman bilen, haýsy namus bilen aýallaryňyza şunu öwredýäňiz. Nädip diliňiz bar ýa otur, o piri şeýdip kelläňde pikir et, pirin pikirini et, soňam perden arkasyndan näme pirden özüňize o aýala bereket geçýär, pirden diýip näme şunu kelläňde janlanır diýip nädip diýip bilýäňiz, nädip bunu öwredýäňiz aýallaryňyza. Namusyňyza näme bolýar? Dowam edýär 99. sayfasında salik kalbini murşide çevirip Allah'a yalvarsa. Salik diýeni ýani şu tarikada giren, şu ýolda ýöreýän kişi, ýani sopi. Kalbini murşide çevirip Allah'a yalvarsa. Yüreğini niye yankı pirine öwürüp Allah'a yalvarsa, ya Rabbi bu aynadan sana bakıyorum ve Allah Allah diyerek seni zikrediyorum dese bu şirk olmaz diye. Nämemiş kalbini pirine öwürmeli ve näme diýip etiqad etmeli ya? Ey Allah, ya Rabbi bu aynadan sana bakýan diýmelimiş. Ve Allah Allah diýip zikretmelimiş diye şeýdi zikretse şirk olmaz diye. Goýa näme Allah'a bakýan ýalakmış o pire seredip Allah'ı zikretsen. Hemmesi bulan şu rabıtaň içinde bolmaly zatlar. Ve ýani diýdiga bilmeýän adamlar nädip adaşdyrýar bular? Ay näme sen dünýäwi zatlaryň pikirini edýän, hatda haram zatlaryň içinde pikirini edýän, ona deňde şirk bolan okda näme pirin pikirini etsen şirk bolýarmy diýip näme bilmeýän adamlar adaşdyrýarlar. Nädip şu misalam öz pirler kitabyna ýazyp goýupdyr diýe bütün dünýäde meşhur olmuş artistler görürler, kalplerine sokarlar, bir güzel köşk görürler, kalplerine sokarlar, bir araba görürler, beğenir, kalplerine sokar. Bunları düşünmek şirk olmuyor da bir Allah'ın dostunu düşünmek niçin şirk olsun? Yani diye ki meşhur adamları, artistleri görýäňiz we onu ýüreğiňize salýaňyz diye. Bir köşk görýäňiz, owadan onu görýäňiz, ýüreğiňize salýaňyz. Bir ulak araba görýäňiz, gowuryp onu ýüreğiňize salýaňyz diye. Şularyň hemmesiniň pikirini edip ýüreğiňize salaňyzda şirk bolanokda. Näme üçin Allah Taala'nın dostlaryny pikir etmek şirk bolsun diye. Hakykatdan emine ýol ýitiren adamyň misaly şul. Bir sahypa öň ýanyna öýdi otyr, pirin gözüňe getirmeli, o pirinden pire Allah Taala'nın aynasy diýmeli, goýa şo pirden Allah seredýän ýalak diýip düşünmeli, şol aynadan Allah'a bakýan diýmeli, pirin ruhundan kömek dilemeli, ýardam dilemeli diýip otyr. Bir ullukan bir duruşuna öýdi bir ýol ýörelge öwredi otyr insanlara. Soňam şol bidgatynyň arkasyna aljak bolup näme diýe? Ýöne köýje bir sada bir zat ýalag edip, ýöne pikir
etmek ýalakmyş edik görkedi aşuratlan hemmesini. Ene musulman doganlar bidgat ýola girseň şuňa ýalak bolýar. Bir sahypada bir zat diýip izinle sahypada öz diýanyň tersini gurlap ýene de özüň hakly görüp ýörýär. Öňe dowam edýär 90-njy sahypada nasıl ki diýär bedeniň kıblesi var, ruhuň da kıblesi var diýär. Biziň bedenimiziň diýär kıblesi bolşy ýalak, ruhumyzyň hem kıblesi var diýär. Namaz okamyzda kıbla urulýarsa. Bu nämemiş ruhuň kıblesi nämemiş? Bu bidgatçyň düşünürüşine göre ruhuň kıblesi diýär murşitler we Mevlanyň dostlarydyr diýär. Ýani pirler we Allah Taalanyň dostlary, weliler diýär ruhuň kıblesymış. Hemmesi bulan şu rabytany düşündirip oturýarka aýdýan gepleri. Ýene de musulman doganlar 100-nji sahypasynda diýär, rabyta etmedikçe kalp kapsy açylmıyor. Rabyta diýilen zady etmeseňiz diýär, kalbyň kapsy açylmaz diýär. Rabyta kuwwetli olursa bütün ibadetler şeker gibi, bal gibi tatlı gelir size diýär. Eger diýär şu rabytaňyzy näçe güýçledip bilseňiz, ýani aýdýan zatlary var, piriniň ruhundan ýardam dilep, bu Allahyň aýnasy diýip, şey diýip şoňa beňler zatlar etseňiz diýär, ibadetler size diýär şeker ýaly, bal ýaly süýji görünip başlar, süýji bolup başlar diýär. Bunu söýren musulmanlar, eger rabyta olmasa ibadetler acı, karanlyk, sıkıcı gelir diýär. Eger rabytaňyz bolmasa diýär, ibadetler size acı gelir, karankylyk gelir, ýürek kysganç gelir diýär. Ne musulman doganlar, öz tapan bidgatlary, soňam öz bidgatlaryny bulaşyp onu öwüp bilmeýän adamlara kabul etdirmek üçin diýen zatlary. Goýa nämemiş? Şu bidgatçylaryň şu rabytasyny etmeseň, ibadetden lezzet almaýanmış. Almaýanyňdan ziyada ibadetler sana acı gelip başlar diýär. Karanky gelip başlar, ýürek kysganç gelip başlar. İnsanlar şu adamlara weli pir diýip ýygyny düşüp görürler. Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem öwretmändir bu zady, sahabalar etmändir bu zady. 4 mezhep imamlarymyzdan bu barada hiç ili gelmändir. Allah Taala zikir etmek üçin ýazylan kitaplaryň hiç birine bu zatlar ýok. Näme olar onu ibadetlerine lezzet almany ýaşadylarmyka? Onu olan ibadetler karankylyk boldumyka? Näme musulmanlar berýän batyl düşünürşleri. Ýene şu 101-nji sahypasynda diýär, rabytalar barada biri-birinden geň, biri-birinden gorkunç sözler aýdýarlar. Diýär bu bidgatçy pir, rahberiň şeyhin görüntüsini, şeklini hayal etmek hakkın zikrinden daha faziletlidir, tesirlidir. Bunu söýren musulman doganlar gaýtalap okuyan. Rahberiň, yani şeyhin, pirin görüntüsünü, şeklini hayal etmek, yani gözüňe getirmek hakkın zikrinden, yani Allah Taalanyň zikrinden daha faziletlidir, tesirlidir. Allah Taalanyň zikri etmekden hem has üstündir we tesirlidir diýär. Yani bulan düşünjesine seredim. Oturup pikirin, şeyhin, yankıyarak pirin pikirini edip şondan yardım dilep oturmak diye Allah'ını yatlamaktan hem üstündür diye. Sonra biz bidgatçı diysek kategoriyalar. Ne öz akılınız, kelleğiniz alyamış sözler bidgatçılar. Ki bizim koyyan zatlarımızı bilyas, dinleýäňiz, görýäňiz, eşidýäňiz. Bir azıcık insabınız olsa, wujdanınız olsa, gözüňiz kör bolmadyk bolsa, gulaňyz ker bolmadyk bolsa, şu zatlary öz pirinizin kitabyny okap berip oturna. Siziň wujdanınız, imanyňyz kabul edýärmi şunu? Näde pirin pikirini etmek, pirin gözüňe getirmeklik, Allah Taalanyň ýatlamakdan, zikir etmeklikden has üstün we täsirli bolsun. Şu sözüň näil gorkunçlygyny düşünip bilýäňizmi siz? Allah hidayet etsin. Ýene de şu 101-nji sahypaň soňunda diýär, murşid ancak bir aýnadyr. Aradığımız o değil, onun gösterdiği bütün kainatı yaratan Allah Teala Celle Celaluhu Hazretleridir diye. Murşidin kalp aynası vasıtasıyla Mevla Celle Celaluhu görülüyor gibi olur diye. Önemli Müslüman doğrular. Diye pir bir ayna diye. O diye aynan özü değil bizim esas diye isleyen zadımız diye. O aynan diye görközleyen zat diye. Ol hem Allah Teala diye. Yani pirlerini Allah'ını görközleyen ayna deyip kabul ediyorlar. Nauzubillah. Ama başka yerine diye 102. sayfasında eğer murid kalp aynasını murşidin kalp aynası tutmazsa ona feyiz akmaz diye. Eğer diye sopi öz kalbinin aynasını pirinin diye kalp aynasını tutmasa diye ona bereket akmaz. Yani öz kalbinin ayna varmış. Yani fikir etmeli ya da. O şol kalbinin aynasını o pirinin kalbinin ayna öwürmelimiş. Olmasa feyiz bereket akmaz diye. Bir murid kalp aynasını murşidin kalp aynasına tutması demek bir sopin öz kalbinin aynasını pirin aynasını öwürmegi şoňa tutmak demek diye. Bu benim Allah'ımın aynasıdır diye hatırlamasıdır diye. Nämemiş on kalbini tutmaklı, sopin pirinin kalbini öwürmekli, kalp aynasını. Bu diye pirin kalbi bu benim Allah'ımın aynasıdır. Allah'ın aynası deyip düşünmeli diye. Yani, tapyan gepleri, delilsiz gururumları. 104. sayfasında diye daima rabıta üzere olalım yemekte içmekte. Görýäňiz musulman hatta diye hem işe diye rabıta edip gedin diye. Hatta iýeňde hem içeňde diye. Otursaň şu pirin gözüňe getirip şoň ruhundan yardım dile
dilep, kömek dilep gezmeli. Bulan düşünjesine göre. Emma ehli sünnetin düşünjesine göre, Kur'an we sünnetin bize öwrediýän düşünjesine göre musulman hemişe Allah Teala niýatlap gezmeli. Allah'ın adı bilen bismillah diýip işine başlamaly. Ýerine içenine Allah Teala'yı zikir etmeli. Emma bular näme diýerler? Bedbaht kişiler, şeytan bular oýnapdyr. Welilen adı bilen, pirlen adı bilen näme diýe daima rabyta üzere olalım, yemekde, içmekde. Iýeňde, içeňde hem näme şo pirini atlap şey diýip gezmeli. We 107-nji sahypasyna düşündirip başlaýa rabytanyň çeşitleri. Rabytanyň görnüşleri bar. Öz ýandan bidgat tutupdyrlar, o bidgatyň görnüşleri aýrypdyrlar. Mysal üçin şolaň biri diýe aýna rabytasy. Aýna rabyta diýilýän. Bu aýna rabytasynda näme diýip gözüňe getirmeli? Bir aýnay diýe güneşe tutsaň güneşi gösterirmi diýe. Evet diýe. Bir aýnany güneşe tutsaň musulman doganlar bu berýän misalyny düşünmeňiz üçin aýdýan. Güneşe tutsaň diýe güni görkezermi diýe. Öl diýe. Hawa evet diýe. İşte rabyta etdiň zaty da Mevla'ya tutulmuş aýna olarak farz etdi. Sen şu rabyta edýän pirin bar diýe. Şonu näme diýip gözüňe getir diýe? Allah'a tutulan aýna ýalak diýip gözüňe getir diýe. Ýani şonu görsäň Allah'yny gören ýalak gözüňe getir diýjek bolýar da şonu diýip bilmän aýlap pırlap oturşy. Aýda tira aýnany güni tutsaň diýe güni görkezer diýe. Pirin hem diýe Allah tutulan aýna ýalak diýip gözüňe getir diýe. Nauzubillah. Bu giňişlerini düşündirýär men esasy ünsüňiz çekýän esasy howp bul gurrumlaryny. Ýa-da gurlan zatlar kändin. Hemmesini aýtjak bolsaň sana guturar ýalakda. Ki men esasy rabytaň üstünde durup oturýan. Kitabynyň içi başga da bidgatlardan doly. Toslama hadisem ýazyp goýupdyr, başga da bir sürü delilsiz zatlardan doly. Bu bir görnüşi. Ikinji görnüşi musulman doganlar bu diýe çeşme rabytasy diýe. Çeşme rabytamış. Ona hilek bolýar bu diýe ki sizin ruhuňyzyň alyny, murşidiňiziň ruhunyň alyna hayalan yapışmış diye. Yani sizin ruhunuzun alyny, maňlaýy, piriňiziň ruhunyň alyna, maňlaýyna yapışan diýip gözüňe getirmeli. Kalbiniz de onun kalbinin karşısına gelmiş. Kalbin hem onun kalbinin önüne geçen diýip gözüňe getirmeli. Murşidinizin kalbi sanki bir çeşme. Sizin kalbiniz de sanki bir havuz. Näme diýip gözüňe getirmeli? Pirin kalba bir näme çeşme, suwun akýan çeşmesi bar çykyp duran ýeri. Şoň ýaly çeşme diýip düşünmeli. Öz ýüreňem diýe bir havuz. Giň havuz diýip gözüňe getirmeli. Goýa o çeşmeden gelýär, soňra näme sen kalbyňa akýar şey diýip gözüňe getirmeli. Bu Mevlanyň nury diýe murşidiniziň kalp çeşmesinden sizin kalp havuzuňyza akdygyny, oradan da wüjuduňyzyň her zerresine sardygyny düşünejeksiniz diýe. Yani nämemiş Allah Taala'nın nury ol çeşme bolan pirin kalbyna akýarmyş. Ol pirin kalbyndan hem sen havuz bolan ýüregiňe akýarmyş Allah'ın nury. Soňra sen bütün wüjuduňa ýaýrak gidýärmiş. Şey diýip gözüňe getirim diýe. Yani Allah töhmedat otyr, Peygamberimize hazır son sahypalaryny okar, Peygamberimize töhmedat otyr. Öz ýanlaryny onu gözüňe getir, bunu gözüňe getir diýip Allah Taala'nın adyndan din düz goýupdyr. Bu nämemiş? Çeşme rabytasy diýe. Ýene bir rabytaň görnüşi bar musulman doganlar bularda ölüm rabytasy. Ölüm rabytasy diýe. O nämemiş? Şu zatlary gözüňe getirin diýe. Sizi yıkadylar, kefene koydular, namaz kıldılar, kabire götürdüler, gömdüler we gittiler diýe. Gözüňe getirin diýe. Siz näme diýe? Ýuwdular, kepenlediler, cenaza namazyny kıldylar, soňra kabire eltdiler, gömdüler we gittiler diýe. Şey diýip gözüňe getirmeli. Diýär ki, şimdi siz ýalňyz başyňyza kabirdesiniz, kendinize soruyorsunuz. Ben neredeyim? Kabirde. Şo şey diýip gömüleňizden soň oturýarsyň diýe. Özüňize soraýaňyz diýe kabiryň içinde men nirde? Onuň kabirde diýip aýdýan diýe. Kabirde olan geri gelmez diýe. Kabirdaky kişi diýe izine gaýdyp gelmeýär diýe. Peki ya burada oturan kim diýe? Oşol karada diýmeli, berde oturan biri we ol kim diýmeli. Onuň diýe şeyhim diýip aýtmaly. Yani kabirde gömüleňizden soň goýa şu zatlaryň hemmesini öz pikiriňizde gözüňize getirýäňiz. Hayal dünýäňizde düşünjäňizde men gömüldüm, cenazam kılıny kabire goýup gaýdylym. Ýekezim otyr birdenem gören bir adam ma, ha şo men şeyhim diýip gözüňe getirmeli. İşte bu halde siz hayalen şeyh bolýarsyňyz. Bu ýagdaýda siz hem näme öz hayalyňyzda şeyh bolýaňyz diýe. Ona gelen feyzin aynen size geldiğine nurlara gark olduğunuza itikat edecek, inanacaksınız diye. Ondan sonra diye şu şeyhine, pirine gelen nurun, o feyzin, bereketin size de geliyenliğini ve sizin hem nurda gark bolyanlığınıza itikat edeceksiniz, inanacaksınız diye. Ananmalı sizem şuna diye. Yani näme kabırın içinde yatırın ben, pirim gözüme getiriyen, o pirime nur geliyor, feyz geliyor, bereket geliyor, menem näme şuna gark bolyan deyip şey deyip odanın diye. Bu gözle görülür, elle tutulan bir şey değil. Ancak iman gözü kuvveti ile görülür, hissedilir diye. Bu diye gözlerini görüp bolyan, ellerini tutup bolyan zaten iman gözü bilen seyretseniz diye, o güçlü imanınız olsa bunu duyup bilersiniz diye. İzinden hem şey deyip gepini tamamlayın.
Yani yeniden nirde bolup geçe bu pikirde kellede hayal dünyasında. Ve 108. sahipanın sonuna 109. sahipada bir zat aýdýa, onu hem okap beren musulman dogonlar ondan soň rabıta barada aýdyny gepini tamamlaýyn. Diýär ki ilk rabıta yapacağınız şahıs Muhammed Bahauddin Nakşibendidir diýär. Birinji bilen rabıta diýip oturanda diýär, yine bir görnüşi oturanda kime diýär? Rabıta etmeli, kim gözüň getirip ýardam dilemeli? Bahauddin Nakşibendi'ni gözüň getirmeli. Ondan dowam edýär. Hayal ediyoruz, pikir edýär kellämizde diýär. Buğday tenli, buğday bedeni, bedeniniň renki buğday tenli diýip gözüň getirmeli, ýeşil jüppeli, ýaşyl donly we sarykly olan bu Allahyň dostu tam karşymyzda. Yani gözüň getirmeli näme? Ýaşyl donly we selleli, buğday tenli kişini gözüňize getirin. O Allahyň dostu diýip ananyň diýär. Hemmesi pikirde bolup geçmeli. Onun iki kaşı arasına baktığımız halde gönül lisanı ile onun diye iki kaşının arasına bakmalı. O gönül lisanı, gövünümün dili bilen diye, gövün dili bilen diye näme diýmeli? Ya Rabbi, maksudum ve matlubum sensin. Bu dostun vasıtasıyla sana kavuşmak istiyorum diýmeli. Näme ey Allah, maksadım sen, talep edýänim sen. Bu bolsa näme? Allahyň senin dostun, şuň vasıtasy bilen, şuň aracılıgy bilen sana kavuşmak isleýän diýmeli. Beni zatına kavuştur. Men öz zatyna kavuştura wor diýmeli. Şey diyerek Mevla Teala'ya diğer taraftan da Nakşibendi Hazretlerine ey Rabbimin dostu, ey Rabbimin sevgilisi, lütfen beni evlatlığınıza kabul buyurunuz, elimden tutunuz, bana imdat ediniz, maksudum olan Rabbime kavuştunuz diyerek himmetlerini isteriz diye. Bir taraftan Allah'a yalvarıp oturuyor, bir taraftan kime yalvarmalıya? Nakşibendi'ye yalvarıp ey Allah'ın dostu, ey Allah'ın sevgilisi, senden hayiş ediyen, ben çağlığa kabul et, öz evladın edin, elimden tut, bana imdat ediniz, yardım edin diýmeli ve maksadım olan Allah'a men kavuştur deyip näme yalvarmaly. Godan götür musulman dogonlar. Allah Teala yalvarıp otur, bir tarapdan ölüp giden Nakşibendi yalvarıp otur. Bu şey dip diye onun meşmut oturmaly. Ondan soň şunu godan götürmeli. Sonra Nakşibendi bize şimdi seni Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna götüreceğim buyurur diye. Yani godan götür musulman dogonlar. Allah Teala gurle diye ölüp giden Nakşibendi'ni gurle diye. Ondan soň Peygamberimiz gurle diye hazır Nakşibendi rahimehullah näme diýmiş? Goýa hayalynda seni men hazır Peygamberimizin huzuruna akidýän diýip aýdýar diye. Biz diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna götürür ve ya Resulullah bu kimse bizim tarikatımızdan, ihvanlarımızdan lütfen kabul buyurun der. Goya hayal dünyasında Nakşibendi şol sopini rabıta edip oturqa Peygamberimizin huzuruna akidýämiş we näme diýämiş? Ne bu bizim tarikatımızdan, cemaatimizden, ihvanlarımızdan, doganlarımızdan lütfen kabul buyurun. Hayiş, bunu kabul edin diýämiş goya. Biz de dilimizle kulağımız işitecek kadar 100 defa, biz hem dilimizle kulağımız eşitecek derecede 100 gezek diye es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah Allah diýmeli. Bu zatlaryň hemmesi musulmanlar gözüňe getir, şeýdik gözüňe getir diýip otur. Kellelerini bol geçip otur. Hakykatda beýle zat ýok. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamamıyla bir nur olarak hayal ettiğimiz halde yine gönül lisanı ile. Şimdi gözüňe getirdi, yani Nakşibendi'ni gözüňe getirdi. Allah'dan yardım diledi, Nakşibendi'den yardım diledi. Soň Nakşibendi akidip goýamyň kellesinde, düşünjesinde akidip Peygamberimizin ýanyna eltiýä. Onuň Peygamberimizin ýanyna baran soň sallallahu aleyhi ve sellem näme Peygamberimiz nur diýip diýe hayal etmeli, gözüňe getirmeli ve yürekten diýmeli ya Rabbi sevgili Habibin vesilesiyle sana kavuşmak istiyorum. Ey Allah ya Rabbi sevgili Habibin vesilesiyle aracılığı bilen sana kavuşmak isleyen lütfen beni zatına kavuştur. Hayiş men zatına kavuşturawar diýip ya Rabbimize dua eder diye. Rabbimize dua etmeli ve diğer taraftan da ey Rabbim, ey Rabbimin sevgilisi, ey Rabbimin Resulü lütfen elimden tutunuz, ümmetliğe kabul buyurunuz, maksudum ve matlubum olan Rabbime kavuşturunuz diyerek himmetlerini isteriz. Bir taraftan Peygamberimize yalvarmalıya, ey Rabbimin sevgilisi, ey Rabbimin Resulü, hayiş elimden tut, ümmetine kabul et, maksadım ve talabım olan Allah'a kavuştur diyer diye. Yine de yani hem Allah hem Nakşibendi yalvarıp oturdu. Näme diýmeli? Hem Allah'a yalvarmalı hem Peygamber'e yalvarmalı ruhuna. Böyle tazarru ederken şey dip yalvarıp dile gedip oturqa Mevla Teala'nın nurunun Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kapladığını, ondan gelen nurun da bizi kapladığını düşünüyoruz diye.
ol karada şey oturka Allah'dan nur gelýär, peýgambere gelýär, o peýgamberden gelen nurun özüne gelýändigini gözüňe getirmeli, şey dip oturmaly. Böyle onun 5 dakika geçirdikten sonra wagtyna maýdy, onun 5 dakika oturmaly şey nur gelýär dip. Ha oturduktan sonra diýe Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu yer hasam gen musulman dogunur. Goýa şey dip oturandan soň peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýmiş muňa? Ben seni kabul ettim. Fakat ben ahiretteyim, sen ise dünyada. İşte bunun için seni vekilim olan şeyhine ısmarlıyorum buyurduğunu farz ederiz. Goya Peygamberimiz näme diýmiş? Men seni kabul ettim, emma men ahirette, sen bolsa dünyada. Ine seni men vekilim bolan şeyhine, yani öz pirine tavşyrýan diýär. Fereden musulman dogunlar hilelerine, ağlawlaryna, yalanlaryna aýladylar, dolandylar, öz ýanlarynyň hayal dünýasyna Allah'a ýalwardylar, Bahauddin'e ýalwardylar. Soň Bahauddin bunu getirip Peygamberimize tavşyrýarmyş goýa. Peygamberimiz de meni aýlady, dolady getiripdi, näme pire tavşyrdy diýär. Öz pirlerine oldu. Yani subhanallah seredin musulmanlarına delil yok, ayet yok, hadis yok. Öz düşüncelerini, öz hayal dünyalarını Allah Teala'nı gurladıp, Bahauddin'i gurladıp, Peygamberimizi gurladıp, soňam Peygamberimizi getirip bize näme pirimize tavşyrdy diýip bu edýän oýunlaryna seredin. Hawa näme diýermiş Peygamberimiz? Şeyhine ısmarlıyorum. Şeyhine buyurduğunu farz ederiz diye. Şey dip gözüne getirmeli. O anda diye kendimizi şeyhimizin huzuruna buluruz. Şol wagt özümüz diye şeyhimizin öňüne gözüňimize getirmeli. Hayalen, hayal dünyamızda, fikrimizde iki kaşının arasına nazar ettiğimiz halde iki kaşının arasına serede oturkak, ona da ey Rabbimin dostu, elimden tut, bu tarikata ehil eyleyin, evlatlığa kabul buyurun, beni Rabbime kavuşturun diyerek himmetlerini isteriz diye. Ne yapmış? Getirip Peygamberimiz bunu ruh düşüncesinde, yani hayal dünyasında getirip pirlerine tavşıryamış. Bu da pirine yalvarıp başlıyor. Ey Rabbimin dostu, elimden tut, tarikatına al beni deyip neyme, çağlığa kabul etmeni deyip bu neyme, ben Rabbime kavuştur deyip ondan himmet yardım isteriz diye. Bir taraftan da Rabbimize ya Rabbi dostun vasıtasıyla sana kavuşmak istiyorum, beni zatına kavuştur diyerek niyazda bulunuruz. Başka taraftan olsa neyme, Allah'a yalvarırız diye, ya Allah sen dostun aracılığı bilen sana kavuşmak isteyen beni öz zatına kavuştur deyip yalvarırız diye. Yine Müslüman doğunlar Irşadul Muridin adlı kitaptan 197. sahipadan ta 110. sahipaçenni o biz esas yerlerini okuduk. Şahide näme düşünürüpdir özü rabıta diýen zatlar şul öz dillerinden eşitdiňiz. Goýa öz hayal dünýäňde kelläňde bir zatlar janlandyryp ay Allah ýalwardym, soň Bahauddin'e ýalwardym, Bahauddin Peygamberimize tavşyrdy, Peygamberimiz ýene aýlap getirip näme bunu öz pirine tavşyrypdyrmyş. O pirimiz Allah'ın aynysy diýip hasap etmeli. O pire sen Allah'ın görýän ýalyk diýip hasap etmeli. Oň ruhundan ýardam dilemeli diýip goýupdyrlar. Näme üçin bidgat we şirk diýärmiz düşünürler diýdi ýa näme musulman onlar şol amal bidgat amal. Allah Teala töhmet, Peygamberimize töhmet, dinimize töhmet. Ýok şuňal amal İslamda. Şirk diýip näme üçin aýtdyk? Çünki näme rabytada gönümen ölüden kömek dilenýär. Özlerini gurulasaňyz käbirleri bilmeýän adamlar allaýarlar, biz ölüden kömek dilämiz, ýok ölüden bir kömek dilep bormy. Hak hormat üçin diýýärler, emma yalan sözleýärler. Ene öz pirleriniň kitabyna ýazykdyr. Näme ölülerden kömek dileýänlikler we kitabyň soňunda toslama hadis hem getiripdir. Kabrda ýatanlardan, Peygamberimiz kabrda ýatanlardan kömek dilen diýdi. O barada başga bir dersimizde aýdyp geçdik. Has geňer musulman dogonlar bu bidgatçy pirleriniň okuwçysy wa ki bizim halkymyzdan düşünmän, bilmän şul adam dinläp ýörenler we agzyna jaňda kylanyalak durmany gepleýän bir yalançylar wa bulan diniň adyndan yalan gurlaýanlary şol betbaht rabıta barada kitap ýazypdyr goýa. Kur'an we sünnetden subut etjekmiş. We yalandan ýok zatlardan dolur goýupdyr içini. Şol bir-biriniň aýdan yalanlaryny o kitapdan o kitaba geçirip ýörler. O bilmeýän adamlar näme kitap ýazdym diýýär. Şol ýankyna Irşadul Muridin kitabyny ýazan pirleriň okuwçysy bul. Kitabynyň 471-nji sahipasynda şeýle diýär. Yani bunu kapır aýsa gen görjekler özüne musulman diýip gören kişi aýdy. Diýen zatna seredin bazı ulema doğacak çocuğa bereket sirayet eder umidiyle kişinin cima halinde salih kimseleri düşünmesini güzel görmüşlerdir. O halde düşünceyi haram ve mubahlardan çevirip iyilere yönlendirmek hiçbir akıllının inkara kalkışmaması gereken şeylerdendir ki rabıtada hayali sohbetten ibarettir. Diýär ki gaýtala diýen bazı ulema, käbir alimler doğacak çocuğa bereket
sirayet eder umidiyle boljak çağa bereket geçer diyen umid bilen cima halinde yani ayalyna yanaşan wagtyň cima halinde salih kimseler düşünmesini güzel görmüşlerdir. Estağfurullah. Nämemiş? Ayalyň bilen ýatyrkan, ayalyň bilen cima edende, ayalyna yanaşandy diýe şo weliler, pirler gözüňe getirmek, getirsen diýe boljak çağa bereket geçýärmiş goýa. Bu da näşe rabytaň bir delillerinden biri, şunu hiç kim inkar edip bilmez diýe. Öz rabita hakkında ýazan kitabynyň 471-nji sahypasynda şunu diýe. Yani şunu bir kafir diýse, gen görjekler kafir imany ýok, aglyna geleni gurlaýa diýjek. Alim ulama diýip duran adam deyus. Haýsy deyus, haýsy binamys bunu edip biler. Ayaly bilen ýatyrka başga erkeň pikirini edip boljakmy? Bir agza alyp bolmajak, diýip bolmajak zatlar. Insan aýdanna utanýar şunu. Sen haýsy kelläň bilen kitabyňa ýazýan, oşul adama millet alim mı ulama mı diýip ýerine düşüp ber. Biziň hem Türkiýedäki doganlarymyz hususanam şunu ay plan hoja diýip bir dogry aýdýam diýip muň ýerine düşüp gepine ananyp ýörenlerim bar. We bidgatçy pirler, ahunlar şu rabytaň arkasyna alýan kişiler özlerini dogrylamak üçin öz diýenlerini ki Kur'an we sünnetden delil ýok. Ali İmran suresiniň 200-nji aýatyny delil görkezýärler ki bu rabyta bilen hiç il baglanşygy ýok, hiç bir tefsirde de ýok. Ýöne bir bilin diýen we Ali İmran suresiniň 200-nji aýatyny delil görkezýärler. Hiç bir tefsirde taýda rabyta diýip geçen ok musulman doganlar. Indi musulman doganlar ýa-ni dersiň başynda da aýdyşym ýaly şol bidgatçylar we Türkmenistan aklary bolsun, Türkdakiler bolsun, şolaryň bir gowwaryan alimleri we Siriýeli aradan çykdy benne. Muhammed Said Ramazan el-Buti diýerler. Dersiň başynda aýtdym, öz gowwaryp ýören alimler hem şu rabytany inkar edipdir. Biz bulan bidgatlaryny, ýalňyşlaryny halk allanmasyn diýip düşündirýär, solin bular näme diýerler? Ellerinde delil zada ýok. Şol edýänler şu bütün hekaýelerini subut etmäge bir ellerine näme galyat töhmet galýa. Ay bular Wahabi, bular Selefi, bular bir zat diýip näme haka aýdýan ulamalary her hil at takýarlar. Inni şu bidgatçylaryň öz kabul edýän alimleriň sözü bilen şu rabyta diýilen zatlarynyň ýalňyşlygyny öz kitabyny okap berer. Inkar edýänlerini size näme okap berer. O şu Ramazan el-Buti öz okuwçysynyň agzyndan eşiten zadymy size aýdyp berer. Ondan çyksinlar diýsinler Ramazan el-Buti hem näme Wahabi diýsinler. Ramazan el-Buti, Muhammed Said Ramazan el-Buti kitap ýazypdyr. Kitabyň ady Haza walidi. Bu meniň atam, bu meniň kakam diýip öz kakasy barada kitap ýazypdyr. Kakasynyň ady Şeyh Mulla Ramazan el-Buti. Şeyh Mulla Ramazan el-Buti ki şeyhin öz ady Said Muhammed Said Ramazan el-Buti diýip aýdýarlar. Kakasynyň ady Ramazan el-Buti. Şol kitabynda kakasy barada ýazypdyr. Şu Allahyň bennesi bir bölüm aýrypdyr. Rabitatu we asluha. Rabita we onuň asly diýip bir bölüm aýryp goýupdyr. Şu ýanky gurrunmadan rabitamyz we. We diýär şol kitabynda ma'na ar-rabitati fima yuqarriruhu we yahrus alayhi kathirun min meşayikh at-tariqati an-Naqşbandiyya. Bu Naqşbendi tarikatynyň şeyhleriniň, pirleriniň ihlas edip etjek bolýan we kabul edýän rabita diýilen zatlarynyň manysy diýä, ýani olaryň düşünjesindäki aýdýa. Huwa an yabda al-muridu fi awwali tawajjuhihi ila zikrillahi azza wa jalla fa yatasawwar shaykhahu wa yaj'al min tasawwurihi hadha fatihatan zikrillahi azza wa jalla. Olar şey diýip düşünýärler diýä, sopi Allah Taala'ny zikr edip başlanma, ýani ilki bilen näme edip başlamaly, şu şeyhini gözüne getirip, o şon gözüne getirip, şekilni gözüne getirip şonu Allah Taala'nın zikrine başlangıç kabul etmeli. Şon üstü bilen şeyde zikr etmeli diýip diýerler diýe. Ve yusa haula'i şuyukh muridahum bi hada'l amal ala annahu zaruratan la budda minha. Ve şol Naqşbendi tarikatynyň şeyhleri, pirleri öz sopularyna şonu wesiýet edýärler. Şol amaly diýe şeýtmeklik diýe we näme diýerler diýe hukman edilmeli, zarurdur diýip aýdýarlar diýe. Ve wejhu zaruratihi fi nazarihim anna al-murid la yastati'u an yustalhima zikrallahi azza wa jalla illa iza tasawwara shaykha awwalan. Ve olan düşünjelerine göre diye näme zarur diýip kabul edýärler diye, näme zarur şeýdi rabita etmek diýip kabul edýärler diye şeyhin gözüne getirip. Çünkü diye sopi Allah Taala'nın zikrini ýeke-özi başarmaya ýa-da zikrini Allah Taala'nın zikrini ilham alyp başarmaya, ilham alyp başarmaya. Diňe şeyhini we illa iza tasawwara shaykha awwalan ilki bilen öz şeyhini gözüne getirip, pirini gözüne getirip rabita edip şoň üstü bilen Allah Taala'ny ýatlamasa, göne özi Allah Taala'ny ýatlap we Allah Taala'nın zikrini ilham alyp başarmaya diýip aýdýarlar diýe. İz innehu huwa
الذي يمكنه من دخول حضرة الإلهية ذاكرا ومراقبا. çünkü diye ol pir diye bulori Allah Teala'nın ilahi huzura o eltiyan ve salyan diye yatlap bu gözөвçülük edip diye Allah Teala'nın yatlamaklığı eltiyan ve şo yolla berkidiyen diye şol pir dip inanyalar diye. Yani sadalaştırıp aysak şol pir sana zikre öğretip Allah Teala'nın zikretmekliği şol yolla salyan kişi şoň üçin hem hukman şoň näme şekilni gözöňe getirip şeýdi rabita etmeli we zerur dip aýdýalar diye. Bul sopulan diýen zatlaryň aýdýa. Muhammed Said Ramazan el-Buti. Ondan soň dowam edýär. Ünsürüm şiirine musulman doganlar هذه الرابطة بهذا المعنى أن شو رابطة وشو معني ده شو ورنشتاك رابطة دي كان أبي رحمه الله شديد الإنكار لها وشديد الإنكار على من يدعون إليها من الشيوخ أو من يمارسونها من المريدين. قاقم دي كان أبي رحمه الله شديد الإنكار لها. قاقم شنو دي قطع إنكار درد دي شديد الإنكار دي قطع إنكار درد دي وإدل شنو يلقى شنو اتمكلغة çağıryan şeyhleri ve şunu ediyen sohbetleri hem qatı inkar ederdi diye. 101. sahifasında hâzâ validi diýilýän kitabynda yani İslam Arapça bilýänler şu bid'atçylaryň ahunlaram alyp okap bilerler. We dowam edýär 102. sahifasında ve laqad da'at al-munasibatu zata yawm fatahaddastu an hâzihi ar-rabitati fi ahadi durusil 'amma. Bu gezek diye derslerin birinde umuman halka açık gurrumlaryň birinde yeri gelende diye şu rabita barada gurrun etdim diye halkın önüne. Muhammed Said Ramazan el-Buti özü diye. Ve awdahtu hurmata hada at-tawjihi ve hada as-suluk. Ve halka diye şu yolun, şu uğrun haramdygyny, şol işi etmekliň haramdygyny açyklap berdim diye. Ve bara'atu at-tasawwufi min hadihi al-bid'ati allati aqhamat fihi. Ve tasawwufa sohbetçiliğe sonradan salynan bu bid'attan tasawwufun sohbetçiliğin uzakdygyny, baglanşanyň ýokdugyny açykladım diye. Ki Ramazan el-Buti, Muhammed Said Ramazan el-Buti başga videolaryna, ses ýazgylaryna aýdýar, öz düşünjesindäki sohbetçiliğin näme diýeni düşünüründe diýär ki, bu döwürdäki bid'atlar, hurafalar kabul etmeýändigini aýdýar. Hatda bu döwürde o köne döwürdäki alaqqa sohbetçiliğin ýokdugyny aýdýar we olaň düşünjesindäki sohbetçiliğin köne döwürdäki sohbetçiliğin ibadata üns bermekdigini, ruhy terbiýe üns bermekdigini, bid'atdan we şirkden uzak durmakdygyny düşündirýär. Yani bu tasawwuf diýen şol käbir doganlar eşitip Ramazan el-Buti hem bulan sohbetçiliğin tasdiq edýän kadi düşünmez. We diýär Ramazan el-Buti halka diýe açyklap berdim diýär. Şoň haramdygyny we ol köne döwürdäki özüň ibadata bermek, ruhy terbiýe bilen meşgul bolmak manysyndaky tasawwufun sohbetçiliğin bu işten uzakdygyny we sonradan onuň içinde salynandygyny düşündirdim diýär. Ve kana an balaga kalami hada sami'a ahad ash-shuyukh at-tariqat an-Naqshbandiyya fil Jazira. Men bu gurrunmy diýär halkynyň munna eden bu gurrunmy bir şu Naqshbandi tariqatynyň pirlerinden biri eşitipdir diýär. Fazara abi liyashkuni ilayh ظانا نظرا إلى شدة تمسكه بالتصوف ودفاعه عنه أنه يقول بهذه الرابطة المنكرة ويدافع عنها ودي قاق من نقل دي أبو الآدم نعمشن من شكاية اتماغ دي يعني سعيد محمد سعيد رمضان البوتيني شكاية اتماغ أول بدغة شبير كمن نقل رمضان البوتين مولا رمضان البوتين يعني سعيد البوتين قاق من نقل وذي أن الفكرة دي من قاق مصاب شلون أرقصنا ليا شنو شنو نعم شيء من شكاية ماغا جلدية. جلس الشيخ يروي لأبي ما بلغه من حديثي عن الرابطة وإنكاري لها وشيخ قال أطرد ديا شو البير بدغة بير نقشبندي قاقا من أن قال أطرد ديا ومن شو رابطة بارد أيضا قرن ما أيت ديا وأن إنكار ديا ما أيت ديا قاقا ما ديا. وكنت أسمع وكان من عادتي أن أجنح إلى الصمت في مجلس والدي إلا أن طلب مني كلام أو اقتضى الأمر ذلك ومن يقاقا من يعني oturamda diye gurlamayadım diye dımp oturyadım diye qaqam menden gurlamakly talap edäýmese ýa-da bir gurlamaklygyma gerekli bolan ýagdaý ýüze çykmasa diye dımp sesim çykarman oturyadım diye menem dinläp oturdum ýakyn gepin diye. Welemma anha ash-şeyh hadisahu hasan ol pir o şeyh gurlap bolanny diye qala lahu abi rahimahullah Allah rahmet etsin qaqam oňa şeýle diýdi diye. Inna hada allazi qalahu Said sahih. Saidin aýdany dogry diye. Yani ogly Muhammed Said Ramazan el-Buti.
oğlu yani Said'in aydını doğru deyip aytdı diye. Näme diyen bolsa doğru diye. Sümme qala lehu. Ondan sonra ol şeyh ol pir aytdı diye. İnnel muslim şu yerine ünsür musulmanlar. Sümme qala lehu innel muslim iza jalasa yezkurullaha yecibu en la yestahzira hatta surata Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi zihnihi fekeyfe bi surati şeyh. Ol bidgatçı şeyha pira Said Ramazan el-Butin kakası diye musulman adam diye Allah Teala'nı zikir edenne Allah Teala'nın yaatlarını diye hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeklini öz düşüncesini zihnine getirmekligi doğru değil diye fekeyfe bi surati şeyh nedip diye pirin şeyhin diye şeklini gözüne getirmeli. Şeydip ona sorak bere. Yani diye ki Peygamberimizin hem nama Allah'ın zikrede oturuyor kan Peygamberimizi hem gözüne getirmek bolmaya diye Allah şeyh ekenli. Sümme fassalahul kavl bu yere mene musulmanlar belli kokumunu ünsörmeleri. Sümme fassala lehul kavl fi asli hâzihir rabiteti. Ondan sonra bu sopulan arasındaki konu dövrüdeki sopulan arasındaki rabıta dilyanların aslında nämedigini açıklap berdi diye. İnner rabitata inde kudama şuyuh tarikatın nakşibendiye lem tekun ta'ni ekser min hubbul murid li şeyh. Konu nakşibendi tarikatının şeyhlerinin yanına onların düşüncesine göre onların rabıta deyip düşünýän zady sopyň öz pirini gowwarmagyndan şonu söýüp şoňa näme gowwarmagyndan ibarat. Şondan artyk maksat däli diýip aýdy. Haştaýdan bir zady ünsçek bar musulman doganlar diýmek bu sopçuluk tarikat nakşibendi diýip şoň ady bilen edilýän zatlaryň öz içinde hem tarikaty hem soňradan goşulan zatlar bar. Kim aýdýany muny Arabistanyň alymy aýdan ogna. Ey ahli bidgat nakşibendiler soplar döşüňde kakyp görseňiz pir gol bermeli. Şunu Arabistanyň alymlarynyň gepini aýsak Wahhabi diýip olara töhmet etýäňiz. Ine siziň hem kabul edýän ulamaňyz Ramazan el-Butin özü we kakasy inkar edipdir şunu. Bu haramdygyny aýdypdyr. We size has geň zat aýdyn. Şul meseleni şu ders soraga jogap bereýin diýip şu meseleni bir gözden geçirip ýörken bir gurrun açyldy. İstanbulda Ramazan el-Butin okuwçysy bar şu. Ýaşap ýör. Men hem ýakyndan tanıyan, ýakyndan bilýän adam. Ýakyndan gatnaşykda bolan adam. Ýakyndan gatnaşykda bolan kişi. Okuwçysy. Şoň ýanyna ýakyndan şu bir küçüknükde gurrun açyldy şeýle şu rabıta meselesi Şeyh Ramazan el-Buti kitabyna şeýle diýipdir diýsem dersimizde näçe gezek diye küfür diýip aýtdy diye. Ele musulman doganlar Ramazan el-Buti okuwçysy agzyndan eşden zadyn aýdy. Yani Allah Teala'nın şaýat tutup ikeyinimdäki perişten şaýat tutup aýdy. Ne şul soraga jogap berip otyr. Şundan 3-4 gün öň ýany bolan gurrun. Agzyndan näçe gezek eşdim diye şeyhimiň diye küfür diýip aýdýat diye rabıta. Ene ey ahli bidgat Arab ulamalarynyň, Suud ulamalarynyň misal berse Wahhabi diýeniň buňa näme diýjeksiz? Ramazan el-Buti öz hem kakasy hem siziň edip bolan rabıtaňyzy inkar edipdir, haram diýip aýdypdyr. Ramazan el-Buti hususan özü Muhammed Said Ramazan el-Buti küfür diýip aýdypdyr. Ene musulman çykyndan ýene Wahhabilik diýen bilmeýän adamlar allan. Bir iki tane wakansy bilen paýlaşaýyn musulman doganlar şu rabıta degişli. Bu da näme şu gurrunmyzda degişli bolanyň üçin galsyn musulman doganlarymyz bilsin. Bir Türk dogan bilen tanışdym. 15 ýyl şu Nakşibendiýlerin içinde gezipdir. Kur'an muallimi bolup, Kur'an kurslary we bulan Kur'an muallimi bolup bulan içinde gezen 15 ýyl aýaly we özü. 15 ýyl içinde gezdim diye soň şulaň ýalňyş zatlaryna düşünüp diye toba etdim diye. Ondan men sordum toba etmekliňe, gözläp başlamaklygyna näme sebäp boldy diýsem rabıta sebäp boldy diye. Awa bize şu rabıta etdirýärdiler diye dogry diýip aýdýardylar. Soň ondan birden şüphelendim diye şoň aslyny gözläp başladym diye Kur'an we sünnetde ýokdugyny gördüm diye. Şeýdigem şu meseleň üstünden Allah Teala hidayet edip şu ýalňyşlaryny düşünüp durşular. Sonra men ona diýdim sen 15 ýyllap içinde gezipsiň, Kur'an muallimi bolupsyň, hiç bir ünsüňi çekmedim şu edýän işleňiz diýsem, ol şunu diýdi. Biz diýdi pikirlenmeklige, başga bir diýilýän goýulýan zatlary saýgarmaklyga pursat bermeýärdiler diýe. Iň dogrusu biziňki biz awliýalaryň ýolunda, biz pirleriň ýolunda, o peýgamberiň ýolunda aýyna bir zat diýseler olar Wahhabi, olar Selefi, olar bir zat diýip diýer, dinlemäň, kelläňizi ýitgederler diýip şey diýip biz sakladylar diýdi. Şoň şinam diýe şey diýip içinde näçe wagt gezdim, soňandan gözläp başlandyň düşündüm, toba etdim diýip näme öz bilen gurrundaş bolan şahsy öz agzyndan eşden gepim. Başga bir misal Türkiýede bir ýaşul we Ferit Aydyn diýerler. Şu wagt öldümi diýirmi bilemek. YouTube'da videolar zatlarym kan. Şu ýaşuly öň piri bolan, Nakşibendi tarikatyň piri bolan. Pirligem öz kakasyndan geçen. Çünki aňrymyz pirdi diýe bizde şu tarikatda şuňarlardan matydan ogla geçirýärler. Bular
käbirleri. Şeýdip maňa diýe atamdan pirlik geçdi diýe töwrüňdekäň adamlar wady, okuwçylarym mat diýe, ellemizde medreselerimiz bady diýe. Emma näme bidgat görnüşde din tutýarlar, ýa-ni sopulan edýän ýalňyşlyklaryny edip ýörler. Soňallyň diýe şu rabita meselesinde men edýän işlemimiz barada umumunda hususan rabita barada içimde şüpheler dörap başlady diýe. Ýani edýän işlemimiz näde derejede Qur'an we sünnete laýyk, sahabalaryň ýoluny laýyk diýip de içimde şu pikirler oýanyp başlady diýe. Ondan men gözläp başladym diýe şu edilýän işlemimiň Qur'an we sünnetten delilini nerden gelip çykypdyr, nerden dörapdyr diýip diýe. Şonda men hiç şuň aslyny tapmadym diýe. Beter gözleşdirdim bolýan şu rabita diýilýän zadyň hindilerin oturup yoga meňdeş bir hereketler edýärler. Şolardan alynanlygyny, soňradan islamlaşdyrylanlygyny goýa bir islam donuny burap musulmanlaryň arasyna yerleşdirilen zatdyny göz ýetirdim diýe. O şeýdip töwbe edipdir, soňra bidgat ýolundan taşlapdyr. Ferit Aydın. YouTube'da da öz agzyndan eşitip bilersiňiz şu zatlary. Şo bennede şeýdip näme şu ýalňyşdan töwbe etdim, şu rabitany gözläp başlamam sebäp boldy diýip aýdýa. Näme musulmanlar näsede ýalňyşlygyny beýan etdik. Nämedigini öz pirleriniň agzyndan beýan etdik. Oşuň ýalňyşlygyny gene de şu bidgatçylaryň öz kabul edýän alimleriň kitaby bilen, sözü bilen, öz okuwçysynyň agzyndan eşiten sözü bilen näsede näme musulmanlar eşitdirdik. Hawa bizim işimiz ýetirmek. Hidayet Allah'dan. Şu zatlara inanyp ýörün, pire gol bermeli, rabita edip ýörün, hatmy hajagan edip ýörün. Başga da kan edýän zatlaryňyz bar, giri tarikada girenler bilýändir, bidgat zikirleriniz bar. Hawa edýän işlerinizi Qur'an we sünnete göre delilini gözläň. Siziň edýän şu amallaryňyz sahabalar edipdirmi? Hawa Ebu Hanife edipdirmi rahimehullah? İmam Şafii, İmam Ahmed şu zatlar edipdirmi siziň edýän işleriniz? Eger haqqy gözleseňiz Allah Taala hem sizden hem haqqy görkezdir. Emma näme şu şeýdi ýaşap ýörseňiz näme şu bidgatyň içinde, hawa Allah Taala şirk goşup hurafatyň içinde Allah saklasyn, hawa soň gorkunç töwbe etmän ölseň. Bu bilmeýän doganlarymyza käbir soraýaňyz, nädip tanamaly, dogry ýollamy, ýalňyş ýollamy, o bidgatçy diýäňiz bolýar. Näme musulman doganlar size bir tanamaklyň bir ýoluna öwretdigine eşitdiňiz. Şol bizde ýurdumyzda Türkmenistanda bolsun, daşary ýurtda bolsun, pire gol bermeli, aý plan etmeli, tasawwuf, sopçuk diýip görenlerden ýeka soraý. Rabita dogrymy, ýalňyşmy diýip soraý. Eger jahil bolsa o bilmeýändir, oňa gurrun aýry. Eger şol öz ýollaryny öwrenip gören kişi bolsa, dogry diýdigi musulman doganlar bidgatçylygydyr, şondan serhap. Hawa rabita etmek dogry, ol bol bir şey diýip başlasa, şol adam bidgatçydyr. Haýsy bir ahunyň ähli sünnet mi, ähli bid'at mi biljek bolsaňyz, şo bizim ýurtlarymyzda bar da, ahunaga rabita näme diýendi? Rabita diýilýän zat dogrymy diýip. Dogry diýse bil şol bidgatçy adam, şu ýalňyş düşünjede gezip gören adam. Goýanky diýişim ýalakka käbir zatlar halkyň öňünde ýürüýti açyklamaýarlar bular. Çünki näme? Gönüş zatlardan halka düşünürseler, halk şüphelenjek, gepine kulak asjak. Ýa-ni umumy ahlaki gurrunlar, namaz, orada şoňa meňdeş umumrak gurrunlar edýärler. Emma ondan soň öz bir namyna girenden soň, pirine gol berdirenden soň şeýdip ädim öz bidgatlaryna öwredip başlaýarlar. Buňa da dikkat edin musulman doganlar. We ýene gaýtalap aýdýan, musulman kişi din adyna edýän işini Qur'an we sünnetten delili bolmaly, selef-i salihinden, sahabalardan, tabiinlerden, etba' tabiinlerden delili bolmaly. 4 mezhep imamlarymyzdan delili bolmaly. O niýetim gowdy musulman doganlar, o delilsiz bidgat zatlaryň ýerine düşüp ýörmeli däl. O haram zatlaryň bilinmeli, haram zatlaryň biri hem köp doganlarymyz bilme bidgatlar. Arak, şarap, nähili zina etmek, nähili haram bolsa musulman doganlar din adyna bidgat çykarmak we bidgata eýermek hem haramdyr. Alhamdulillahi Rabbil alamin.